Geçen yılın noyabr ayında Türkiye Devleti'nin deportasiya merkezinde 20 günü geçiren 30 yaşlı Türkmenistanlı raýatyň başынан geçirenleri sizin dikkatinize ýetirýäris. Bizde ähli maglumatlar bar. Ýöne özünün howpsuzlygy sebäpli özünü bayram diýip atlandyrylmagyny haýyş etdi. Men 2012-nji ýylda Türkiýe'ye geldim we 2018-nji ýyla çenli bu ýerde kanuny ýagdaýda kaldym. Türkiýe Devletinde ýaşamak üçin ruhsatnamamyň möhleti gutarandan soň ýene bir gezek möhletini uzaltmak için Türk migrasiýasyna resmi namamı tawşyrdım. Ýöne gıynansam da ret edildi. Kanunlaşdyrmak için başga bir ýurda gidip gelmeli boldum. Şeýle mümkinçiligim bolman soň bir kanun immigrant ýagdaýda galmaly boldum. 2021-nji ýylyň 1-nji awgustunda İstanbulyň Aksaray şäherçesi tarapyndan işe gidýärdim. Metro girelgesinde polisiýa işgärleri resmi namalary barlap duran ekenler. Resmi namalarynyň ýoklugy sebäpli meni tutsak etdiler we Tuzla sebitinde ýerleşen deportasiya merkezine iberdiler. Lageriň dolu ady İstanbul Waliligi İl Göç İdaresi Müdirligi geri gönderme merkezi. 2 günden soň biz 29 adamdan ibaret bolup Erzurum şäherindäki deportasiya lagerine iberildik. Ellerimize ve ayaklarımızı danıp 3 avtobusa mindirdiler. Cinayetçi däldigimize garamazdan, kaziyet işi geçirilmezden, aramızda sırkav ya da başka kıyınçılıklar bolmagyna seretmezden ellerimizi ve ayaklarımızı cinayetçi hökmünde danıp alıp gittiler. Menin pikirimçe bu adamkärçiliksiz garaýyşlaryň biridir. İstanbul bilen Erzurum'un arasında 22 saatlik yol var. Bu vaktin dowamında bize hajathana gitmäge ruhsat bermediler. Käbirleri hajathana işlerini avtobusun içinde oturan yerine etmäge mecbur boldular. Erzurum şäherindäki deportasiya merkezinde erkekli we aýaly türkmen raýatlaryndan doludy. Bulardan käbiri ayak yalaňaçdy, ýagny ayaklarında hiç hil ayakkap ýokdy. Olaryň arasında hassalar hem köpdi. Men özüm hem kesel, ýagny ýüregim agryýar. Meni tutsak edenlerinde yanımda yürek ağrısına karşı dermanım vardı. Lagere gelenimden soň dermanlarımı şahsy zatlarym bilen kaldırdılar. Dermanlarym gutaran soň deportasiya merkeziniň işgärlerine maňa şol dermandan öz puluma satyn alıp bermeklerini haýyş etdim. Emma olar maňa asla kömek etmediler. Ýollaryň ýapyklygy sebäpli watandaşlarymız gaty görgü görýärler. Yüzlerçe türkmen umytsızlyga düşdi. Olara lagerden çıkmaga ruhsat berilmeýär. Türkmen konsullugynyň işgärleri olary baryp görmeýärler. Ýöne bu olaryň wezipeleriniň bir bölegidir. Meniň Türk häkimetlerine gaharym gelen ok. Türkmenistan ýaly bir ýurdun potensialyna eýe bolmagymyza garamazdan, prezidentimiziň bolmagyna garamazdan, hökümetimiziň bolmagyna garamazdan Türkmenistan halkynyň ejir çekýändigine gaharym gelýär. Kıyın ýagdaýlarda bizi gorajak adam ýok. Ýurdumyzyň we ýolbaşçylaryň öz raýatlaryna degişli resmi namalary bermeýändigi üçin biz günäkär däl. Şol sebäpli şeýle bir ejir çekýär söýlen. Hatta kä wagt su ve iýmit takmakda kıyınçılık çekýäris.